Salam aleykum qadırlı dinleyiciler. Alexey Navalnyni qoldayan yığınçıqlara Türkmenistan'ın reaksiyası. 23 yanvarda Rusiyada bolup geçen meşhur vakalardan soň Aşgabat Türkmenistanda bolup biljek biýdüzgünçiliklerin öňüni almak üçin ýürite çäreleri görýändigi barada bize habar gowuşýar. Biziň çeşmelerimize göre Aşgabat 23 yanvarda Rusiyada geçirilen yürüyüşlere gatnaşan ähli türkmen halkyny ýurtdan çykarmak teklibi bilen Rusiýa haýyş iýeripdir. Ýagny tutsaq edilenlerin arasında türkmen raýatlary bar bolsa, Rus häkimetlerini kanuna, adam hukuklaryna ýa-da koronavirusa garamazdan gönü watanyna iýermäge çagyrylýar. Hatta uçor kampaniýasynyň Türkmenistana adamlary geçirilmegi teklip eden S-7 uçor ady hem aýdylýar. İçerki çeşmämiziň sözlerine göre häkimetler mitinglere gatnaşan türkmen halkynyň şeýle hereketlerden tejribe almagyndan we gaýdyp gelenlerine awtoritar türkmen rejimine howp salmagyndan gorkýarlar. Bundan başga da iň aktiv gaýdyp gelenlere terrorçylar diýip kemsitmek maksady bilen at takyp, ilaty has gorkuzmak, insan hukuklaryny goramakdan saklamak maksady bilen mümkin boldugyça berk ceza bermek tapşyrylandygy barada habar berildi. 2020 ýylyň 23 yanwarynda Rusiýanyň 100den gowrak şäherinde Germaniýada bejeri alan we gaýdyp gelen wagty derrew tutsak edilen Alexey Navalny goldamak üçin protest geçirilendigi barada bellep geçmeli. Biziň watandaşlarymız bizden protestiň netijeleri barada jikme-jik maglumat soraýarlar. Rusiýanyň İçeri İşler Ministrligi şeýle diýdi: Moskwada jemi 4000 adam nägilelik bildirdi. Reuters habargullugy bolsa 40 000 çenli ýetdi diýdi. Rusiýanyň hemme ýerine tutsak edilenleriň sany 3324 adam, 1320-si Moskwada, 490-si Sankt-Peterburgda, Novosibirskda 96, Voronejda 92, Nijni Novgorodda 90 we şoňa megder. Vatandaşlarymyzyň arasynda bardygy ýa-da ýokdugy entek belli däl. Her nähili hem bolsa, Rusiýa olary dünýäniň iň awtoritar ýurtlaryndan biri bolan Türkmenistany iýermez diýip umyt edýäris.